Salamat Vatan TV YouTube kanalının Yıldız teleynamızı gepleşiginin mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylar, eger-de size 10 mayda Yıldız teleynamysynda nämelerin garaşýanyny gyzyklandyrýan bolsa, onu biziň Ata Vatan TV YouTube kanalyna Yıldız teleynamysy gepleşiginden daşlaşmaň. Teleynama bu ynanç däldir. Bu siziň ýöne wagtyňyzy gyzykly geçirmekdir. Esasy ynanç siziň özüňizdedir. Hamal guzulur. Başga bir adamyň hatirasyny öz wagtlaryny gyzyklanmalaryňyzy pida etmek isleseňiz, diýmek dogry hereket edersiňiz. Emma muny endi gowurmak akmaklykdyr. Hemme sady hemme taraplaryň baha berilmeli. Häzirki wagtda bolup geçýän zatlary kabul ediň. Niýetlerinizi derrew pida bermeň. Sowur, öküsçeler. Geljek günüň näme taýýarlaýandygyny hiç wagt öňünden bilip bilmersiňiz. Şonuň üçin içgysynçlykdan zeýrenmeň. Iň garaşylmadyk ýagdaýda, iň garaşylmadyk ýerde hemme zat üýtgäpdiler. Elbetde ýok zatlaryňdan emma bar zatlaryň hakynda pikirleriň. Olaryň kadryny bilen. Ähli zat bolşy ýaly kabul ediň. Şonu zeýrençlik aradan aýyrlar. Jogda ekebekler. Akly işinde kimdir biri gowza edip başarýan bolsa, bu adam sizsiňiz. Gynanmaň we zeýrenmeň. Şu ýagdaýda ähli zadyň beýle de bir eretdäligini göz ýetirersiňiz. Açyşlaryňyzy ýaranlaryňyz bilen paýlaşyň. Olar muňa ýokary baha bererler. Seretan, leňeşler. Durmuşyňyzda şeýle bir ajaýyp ýer taparsyňyz. Ol ýer hemişe size maslahat we gollaw berip biljek ýer bolar. Gündelik meseleleriňiziň aladasyny ediň. Wagtyňyzy we puluňyzy tygşytlamagy başaryň. Bundan başga da özüňize ýeterlik derejede başaranyňyz barmy bolsa, käwagt hünermenleri hakyny tutmak ýerlikli bolar. Efet, ýolbarslar. Uzak wagt beri meýilleşdirýän zatlaryňyzy almagy, şeýle-de durmuşyňyzy gowlaşdyrmagy mümkinçilik bar. Hüner derejesine üstünlük, girdejik kazanmakda hem uly mümkinçilikler garaşýar. Siz bugün ýyldız, daşda öwreňizdekiler bolsa, muny dogry kabul etmäge taýyn. Ýakynlaryňyz bilen gatnaşyk hiç wagt göwnüňizden turmaýar. Bugün ýakynlaryňyz we dostlaryňyz bilen romantik duşluklar geçirip bilersiňiz. Täze tanşlar köp gyzykly zatlary wada berýärler. Sen bile, gyzlar. Çyndaky we uzak wagtlaryň gatnaşyk gurmak aňsat däldir. Eger-de bir adam siz bilen duýgularyny paýlaşýan bolsa, sabrly boluň. Emma onuň ýanyna öz başyňyzdan geçiren zatlaryňyzy gurrun bermäge synaşmaň. Eger-de siz ol adam gowurýan bolsaňyz, onu boşuna wagt gidirmeň. Mizan, terediler. Durmuşda iň gowun, iň erbet gün, şeýle-de iň ajaýyp gün bar. Bugün hem şol günleriň biri. Esas zat işiňiz bilen güýmenjäňiziň arasyndaky deň agranmagy saklaň. Özüňizde wagt tapyň. İşleýän wagtyňyz bolsa, işiňiziň netijesi başgalara nähili ýarajakdygy, olar muňa nähili baha berjekdigi barada pikirleniň. Akrab, içýänler. Bugün keýpiňiz şeýle bir gowy bolar welin, käbir zatlary teňe diňen ýaly karar berersiňiz. Iň kyn karar beren zadyňyz agşamlyk naharyna näme ýemeli? Gaty köp analiz etýärsiňiz. Intuitsiýaňyza ynanyň. Ol sizi dogry ýere alyp barar. Gowuz, kemanlar. Durmuşyňyz söýgüden bolar. Emma umyt etişiňiz ýaly romantik ýagdaýda siz doly asudalyk başdan geçirýärsiňiz. Emma dostlaryňyz size gollaw bermäge hemişe taýynlar. Olar hatda size söýgüleriniň näçerekdigini hem aýtmaga taýyn. Ýatda saklaň. Adamlar sizi söýýärler we siz bu söýgüge munasyp. Jedi, oglaklar. Bugün ownuq zatlaryň güni. Ownuq wakalaryň, ownuq işleriň güni. Ideal günler geljek üçin tygşytlanýar. Penjereni, garajy, ýerdemini arasalamak bugün size gowy täsir eder. Häzirki wagtda global üýtgeçlik hakynda pikir etmeň. Azady kanagat ediň. Dalu, gowlar. Uzak wagtlap güýmenmek bilen wagt geçirdiňiz. Intellektual bir zat ýerine ýetirmediňiz. Emma bugün ertiri oýlan işleri ýerine ýetirmegen güni. Ruhuňyzy ýeterlik derejede kämilleşdirdiňiz. Emma fizika zähmeti de ýatdan çykarmaň. Gowy kitap okaň, okuw seminaryna gatnaşyň. Hut, balyklar. Algydarlaryňyz baý bolsa, olardan bu wagt pul soramagyň ýerdäler. Belki olar kynçylykly ýagdaýlar başdan geçirýänler. Şonuň üçin
şol serişdeňiz bolmadyk ýagdaýynda siz näme hili gowy geçirýändiňiz barada pikirleniň. Hormatly tamaşaçylar, biziň Atawatan TV YouTube kanalymyzyň ýylyz telenamasy gepleşigi siziň göwnüňize ýarandyr diýip umyd edýär. Eger şeýle bolsa, biziň indiki gepleşiklerimizi ýyzarlamagy dowam ediň. Hem-de Atawatan TV YouTube kanalyna agza bolmagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek, hoş ta bolun.